Balkın ulayetinin zehmesöür bağdayxanları pexim payxız ummani mağtumulu prağyılının gözlük buğdayı kişine kemmi taraplayın yukarı tayyarlıklı yıllarım. Arkadağlı qahraman serdarımdan ağ patasına eğerlip, Balkın ulayetini da tədiylən xatıl üçün buğdayı kişine geçmekle başlanıp, ulayet hakimliğine masagat bollayım. Masagata çıkışıdınlar hurmat prezident budan özlür haqındaqı, xalqmıdan abadan bolilini yaşayıştırmış vabattaqı, nusxuluk aladılarına cugab edip, öňünde duran jugabkärli mewsumda ähli tagallaryny, gaýgyrymajyklyklaryny ananardylar. Olar gahraman ykdamda hemde hurmatly prezident we il ýurt bähfetli döwlet ähmiýetli beýgi işlerine rowaşlyklara arzu etdiler. Buğday ekşiniň öň ýanyna vilayet merkezi Balkanabatdaky vilayet taryhy we ülkäni öwrenş hemde mawtumly taramnaky mawtumly pragy muzeýlerini, mewsuma gatnaşyk mehanizatorlaryň we owy hujul toplumynyň işgärlerine gatnaşmaklaryny guralan gedelenje aýratynyň many mazmuny eýe boldy. Gedelenje gatnaşyjylar hurmatly prezident bilen merdany halkymyň bu ýysanjyny öwrülen medeni we taryhy gymmatlyklary gorap saklamak, olary nesillemede asyl nusgasyna ýetirmek, olaryň munasip dowamatyny tapmaklaryny gazanmak baradaky dünýä nusgalyk beýgi işleriniň ýerine düşýänine göz ýetirdiler. Möhüm ähmiýeti ewlen şäheri soňra Balkyn vilayatynyň Gyzlarbat etrabynyň batly mülkdar daýhan hojalygynyň bereketli ekin meýdanyna buğday ekşine badyryga berilme münasibetli ýaýbangylarlaryny dabara bilen dowam etdi. Dabaranyň geçýän ýeri bayramçylyk keşmine weseni, toýlamyň bede bulany aýgoýlaň owy ojuluk çenikalarynyň dürli görnüşleriniň owadan hatarlary, owa durmuşyny suratlanýan görnüşleri, sergiler, şirin aýdym salan hoş owady, dabara gatnaşyjylaryň ruhuny hasan belende oturdy. Bu ýerde hurmatly prezident bilen sarıgyna eýerlip, buğday ekşine guramaçylykly girişildi. Ey Allah'ım, bir karar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe pehim payhas ummany magtumulu pragy ýylynyň bu mübarek tähetdi gününde hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman Hacı Serdarmyzyň buğday ekşine beren ak patasyna ruhlanyp, buğday ekşine girişýän Balkan vilayatynyň zähmet söýür agzybir daýhallaryna Baba daýhan ýar bolsun, Dawud Peygamber howandar bolsun, Burkut baba medetkär bolsun. Allah Tagallanyň özü bereket nuruny eçilip, ihlas bilen sepen her bir dänämiz müň bolup, döwletimize we halkymyza rızkal bereket getirsin. Galla borçnamany ulu üstünlükli awray bilen ýerine ýetirmekligi beýik bir waryň özü ähli baba daýhallarymyza miýesser eýlesin. İlimiz asuda, yurdumuz parahat, halkımız agdy bir, yıllarımız bereketli, taçaklarımız ırskal döwletli bolup, Gahryman Hacı Arkadağymyzyň hemde arkadaly Gahryman Hacı Serdarmyzyň belent başlary aman bolsun. Bagtyarlyk döwri dowam bolsun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir dänäňiz müň bolsun. Arkadaly Gahryman Hacı Serdarmyz. Her bir dänäňiz müň bolsun. Gahryman Hacı Arkadağymyz. Her bir dänäňiz müň bolsun. Edermen gallasy baba daýhaly. Pexim payxys ummany mawtumly pragylynyň gözlük buğday ekşine Balkyn vilayatynyň owy hojalyk toplumynyň işgärleridir. Zähmetsöýür baba daýhanlary, ykjam taýýarlykly ýerleri. Balkyn galy önümleri önümçilik birleşiginiň kärhanlarynda gözlük buğday ekşine tohumlyk buğday taýýarlamak işleri goňaja ýol goýulypdyr. Arasy tohum ýerden bol hasyl almagyň esasy şertlarynyň biridir. Balkyn galy önümleri önümçilik birleşiginiň sarp degirmenler toplumynyň hemde bereket galy kabul ediş kärhanasynyň döwrewab enjamlary oturdulan tohum arasylaýjy bölümlerini ekiş mewsum üçin taýýarlanan tohumlyk buğdaýlar arasylanýar hemde ekiş geçiriljek meýdanlara ugradylýar. Hormatly prezident bilen himayet gollawlaryny ýakyny duýup işleýän vilayatyň ekrançylary owy hojalygyna mewsumlaryny meýdan işlerini ören jogapkärçilikli çemeleşýär. Ulaýatyň Gyzlarbat hemde bereket etraplarynyň owy hyzmat önümçilik kärhanlarynyň awatlaýjylary iş üstünde bolup, çeýnikalary owy hojalyk guralaryny buğday ekşine ykjam taýýarladylar. Ekişiň gysga möhletlarda hemde agrotechnikanyň kadrlaryna laýyk geçirilmegine topragyň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berildi.
Owu hujurukluğunma değişli kuvvetli senikalan uwudan hatarlary dabaranın geçýän ýerine öz borçly bedeg berdi. Ekin meýdanyna geçirilen maslahatda buğday ekişine gatnaşan senikalan mümkinçilikleri olardan üstünlükli peýdalanmagyň uğurlary barada ýene bir ýola düşündiriş işler geçirildi. Buğday ekilen meýdanlardan endigan göýge şalmakda ekin meýdanlaryna agry senikanyň kadalaryna berik eýermek arkaly edeg işlerini ýola goýmakda anyk gurrunlar edildi. Buğday ekişine başlanma münasibetli Balkyny vilayet häkimliginiň Agrar partiýanyň vilayet komisiýasynyň hemde vilayet medeniýet biýerliginiň guranda barasy oňa gatnaşanlarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galardy. Beren joşgun ýerine ýetirilen aýdy misalary vilayet döwlet drama teatrynyň artistleriniň joşgunly çykyşlary dabara ýananlaryň göwünlerini galkyndyryp berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň röwşen geljeginde gönükdirilen beýik tutumlaryny, diýarmyň dünýä döwrüni şan şöhratyny, halkara awray mertebesini täze berendikleri oturjak döwletli maksatlar hemra edilen hormatly prezident bada abadan bagtyar durmuşymyza bolan buýsanjy goşulanlardy. Sahne usatlarynyň babada ýakanlygyň günlük iş aladalarynyň taýýarlan çykyşlary bagşylan ajaýyp aýdymlary täsirli bilen tapatandy. Bu ýerde guralan owu hujuluk önümleriniň sergisi vilayatyň bereketi topragynyň sahawatyna göwe geçdi. Sergide ekrançylyk diýişli milli depdesurlar ady önümleriniň taýýarlanşy ustatlyk bilen janlandyryldy. Davrada owu hujuluk toplumynyň gaýtadan işleýän senatynyň çörek we çörek önümleriniň sergilerine de uly orun berildi. Milli senatkarlyk, halatçylyk, zergarçylyk hemde sunuwatyň beýleki görnüşleri boýunça yerleşdirilen işlerimi ören täsirli ýatda galyjy boldy. Agajyslarynyň küýdegerliği nipis işleri hemmelerde ýakymly täsirler galyrdy. Bu işler synlarynda häzirki döwürde millilige insan perwerligi ýoluna medeni ruhy gymmatlyklymyzy öwrenmek, dünýä ýaymak babatda döwlet derejesine edilýän aladalaryň ruwaşykly besenýäni aýdynlygy bilen görmek bolýar. Türkmeniň gadymdan gelýän asaly depdesurlaryň laýyklykda ýerine ýetirilen eleşleri bu ýere ýanlanan göwünlerini hasam galkynardy. Bu ýerde zinanlaň milli medeni mirasymyzy şöhretlendirýän ümmede sury döwrübap derejede açylyp görkezildi. Ýurdumyzyň owu hujulugyny edip bunu sürmekde döwlet derejesinde edilýän ägurt uly aladalardan ruhlanyp buğday ekişine guramaçylykly ýerşen Balkyn vilayatynyň kärinçi daýhanlarynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň pehim paýhys ummany magtumly pragy ýylanda da buğdaýyň bitkinlik hasyny kemale getirjekliklerine bolan anamy berkidi. Olary döredilýän ajaýyp şertlerdir mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamda hemde hormatly prezident bada, arkadaly gahrman serdarmada alkyş aýdýarlar. Her bir däneňiz müň bolsun, Balkyn vilayatynyň edermen gallaçy daýhandary.